Salam hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 17-nji ýanwary hepdeniň tiýşenbe güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýanyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, meni bagşlarsyň, men açyk diýjek efire çykdym, işim köp boldy. Şuňky biziň temamyzyň, ýa-ni çykyşmyzyň temasynyň ady DJ, ralçy, tigirçi, şahyr, ýazyjy, triýeki, umman maskarabaz sahnada, ýagny telewiziýada mollaçylyk, aktyorçylyga başursa, onda halk öz durmuşyna gowluga garaşmandyr. Gelin şu arada gurulma edelim. Hormatly watandaşlar, ine men gepleşige başlamakam Türkmenistandan gelip gowşan habalara seredip geçelim. Öz tohumynyň milli lideri Kezzap Gurbanuly Berdimuhammedow hemme aýal dogollaryny we onuň çağalaryny, ýagny ýygynlaryny üýşürip gizliňlikde ýygnak geçirdi. Ýakyn dogun garindaşlaryna şeýle diýipdir. Indi billeri ýüregi bilen gowrajak adam ýok. Polisiýanyň işgärlerim, MHM işgärlerim, harby gulukdaky işgärlerim bir zat bolsa billeri gowramaz. Şonuň üçin otellerde, mihmanhanalarda, kazinolarda, kafelerde, restoranlarda umumy adamyň üýşen ýerlerine şo ýerde adamlar üýşme diýip baryp siz kömek etmeli. Ýagny giýje üýşüp dilduşuk edýän adamlar gözleň, kömek edin diýip ýüzlenli. Ýanyňyzda MHM gullugyň adamlaryny alyňda aýlanyň diýip, ýani biz şol halky üýşdürmän, ýani agwirleşdirmän saklasak onu biz aç köpek eder diýip boyun aldy. Emma Gurbanulyň diýeni başa barmady. Şonuň üçin adamlar şoňa seretmeden üýşýärler, gürleşýärler, öz nägeliklerini bildirýärler, köçelerde, polisiýanyň önüne, MHM'niň önüne gonaýýarlar. Ýürege düşdi şu ataly ogul Kezzap diýip. Ine şu ýaly gildiğin maglumatlar ýurduň içinden geldi. Ine watandaşlar, men size bir kiçik video görkezýin. Ine öz tohumynyň milli lideri Kezzap Gurbanuly eýýäm dogan garyndaşlaryny duýdurdy. Biziň işimiz indi gutordy. Feretap goluň diýdi. Siz egerde ýadyňyzda bolsa 2022-nji ýylda DWT-niň gurnan prosesinden gorkup öz oguly Serdar Mumyany, ýagny Serdar Maslowy hökümete getirdip, prezident edip usilyen etdi. Öz ýanky wezipetini, öz haklaryny usilyen edip oguly getirdi. Ýöne şonda da oguly Mumya bolan soň hiç sada yaraman soň, triýewrip gelip ýören soň özü ılgamaly bolýar hemme işlere. Prezident işlerine de, halk saklamak işlerine de hemme işlere ılgamaly bolýar. Ine Gurbanulyň ýagdaýy häzir gatagır. Ine şu zatlaryň suwtnamaty men görkezýin. Ine men size bir kiçik video görkezýin. Ýani Azat radiosyna berilen videony bir minut. Hormatly watandaşlar, üns berseňiz. Aşgabatdaky meşhur sowda merkezinde ýerleşen barlaryň birine baran adamlar Aşgabatdaky meşhur sowda merkezinde ýerleşen Aşgabatdaky meşhur sowda merkezinde ýerleşen barlaryň birine baran adamlar ýurt ýol başçylary Berdimuhammedowlaryň garyndaşlarynyň edin etdiligine üslegsiz şaýat boldular. Azatlyk radiosyna 6-njy ýanwarda Şamarat Rejepowyň gatnaşmagynda ýüze çykan ýagdaýa mejburi şaýat bolan adamlar bilen gürleşmek başardy. 6-njy ýanwarda akşam Aşgabatda Alabay Gujugynyň altyn ýadygarlyginiň golaýynda ýerleşen meşhur Gulzemin sowda merkeziniň 4-nji gatyndaky Sky Barda adatdaky ýaly köp adam ýygnandy. Şaýatlaryň aýdyrşýaly sagat 21:00-dan soň birden atas gizlen diýip gaty ses çykypdyr we barda oturan adamlaryň köpüsi desine oturguşlaryndan böküp şammy diýip zaldan çald dargap başlapdyr. Yerlerinden butnaman galan adamlar esasan bara ilkinji ýa-da baranlar bolup, olar näme bolup geçýändigine düşünüp hem ýetişmändir. Barda henizm müstürler bardy. Birden kapydan gysga ayakly, gysga boýly, temizrak bir adam harby serkerdäniň ýürüýüşi ýaly ýürep girdi. Onuň ýanynda 2 jan penasy bardy. Ol barmene ýakynlaşdy we oňa geygyryp başlady. Näme üçin hemmesi ýok bolmady
deyip onun yüzüne yumruk çaldı. Gen kaldırıcı yeri barmen kim onu kaytırgı verdi. Sonra canpinalar barmeni tuttular ve sammı yegin barmeni yine bir näçe kurdu. Yönü soň canpinalar barmena $200 verdiler. Dip barda yüze çıkan ýagdaýa şaýat bolanlaryň biri gurrun berdi. Bolan ýagdaýlary görenleriň sözlerine görä Şamrat Rejepowyň edin etdilikli hereketleri munyň bilen çäklenendir. Ol baryň içindäki adamlara teredip, olara adar berip başlapdyr. Ol baryň içine döňüp galan adamlaryň arasyna aýlanyp başlady we göwreli aýaly bilen oturan bir ýaş ýigidiň stoluna ýakynlaşdy. Oňa üns bilen seretdi de birden gyýdyň ýüzüne urdy. Onun adamsa böküp turdy. Howpsuzlyk işgärleri ýigidi tutdular we meşgul ýegen onu ýenişdi. Şondan soň zalymlaryň üçüsi de gitdiler. Adamlar gillenen ýerlerinden gaýdyp geldiler we gaharly dargap başladylar. Dip şaýatlaryň ýene biri gurrun berdi. Azatlyk radiosu Gulzeminiň administrasiýasy bilen habarlaşmagy synanşdy ýöne Sowda merkeziniň wekilleri bilen gürleşip. Ine hormatly watandaşlar, ünsüň şu şammy diýen bir kezap, ine Gurbanulyň ýegini. Şu kafe var ya, şu kafede siz näme üçýäňiz? Oturmalar dargaň diýip ýanky barmaýan urya, şu ýerde bir gowrala aýal bar, şonu urya, oň eýer turya, eýer bilen gidişýär. Gara şol aýdyşym ýaly Gurbanuly gildiğin doğunlarından yığınap, indi mena yetişemok, Serdardan tok yok, sizem kömek edin, yani akşam aylanın kafe, restoranlarda adamlar üyüşmesin, üyüşüp dilleşemesin deyip gatkop yalan. Ine başka bir da, ne şul Gurbanulyň ýegini, ne şul gödögrek, bir samsakrak, bir bilimsizrak oğlan, ine şul Gurbanulyň aýdanlaryny göne diýe. Dalşin beýleki şuň hajymrak diýip dogany wa ol pikirlenip edýän bolsa, akylrak ýürýän bolsa, ýa-ni hereketler edýän bolsa, ine bul gönden göni baryp edýär diýe. Şu Gurbanulyň aýdanlykdyryny diýe. Ine şu saparan kafeye baryp adamlar gowy näme işleýän dargaň diýip ýa-ni töhmet atyp barmaýan urup bir gowrala aýaly urup onuň ärini urup gezip ýör. Ine şu ýaly bir düzgünçükler edýän ýerin Gurbanulyň arkasında durýar. Hormatly watandaşlar, ine gelingini biz çykyşymyzy dowam edelim. Men bir videony öküzdim. Başga da Türkmenistandan gelen habarlar var. Bir minut. Başga da Türkmenistandan gelen habarlar var. Gelin şol bilen tanışalım. Ine Türkmenistanyň bir näçe video geldi. Türkmenistanyň ýagdaýy boýunça da. Men size bir kan video görkezeyim. Türkmenistanyň nähili soğuk boldy ine. А может просто снегом стать первым по теплу. Снегом стать белым по стеклу. Снегом стать без дела по земле. Daşoğuz vilayetinde ýa-ni 12-sine 13-üne de şu ýa-ni Balkan vilayeti gar ýagdy. Bundan başga da video var. Men öňkü diýişim ýaly, ine Türkmenistanyň ine öz tohumynyň milli lideri Kezap Gurbanulyň hususy Türkmenistan hususy kärhanasyna dönýär. Sebäbi Türkmenistanyň häkimetler, ýagny kanun çykarjy häkimet, parlament, mejlis we ýerine ýetirji hökümet, kabinet ministri we ýa-ni kadet hökümeti üçüsiniň ýa-ni hökümetlerini bozup öýe vertikal hökümet kurup, öýe diňe netije alyp, öýe etçen edip ýör. Şo diýişim ýaly döwlet guruş sistemany ýykdy. Türkmenistan öz hususy kärhanasyna öňürdi. Indi şonam ahartyna şermende bolan soň dolandyryp bilen ok. Hemme problemalar wagtynda çözülen ok we hemme ýerde katastrofa. Ýa
bolya ýeki özü çödýän bolan bolsa, özüň reaktiv bolýan bolsa, ýagny çalt meseleleri çödükde berýän bolsa, ona meden o. 3 gün işlese bir hepdelep kepçek ýyp getdiyor. Hökümet öz-özüne tuğlanýa, hökümet işen adamlar näme etjegini bilmän, ýa-ni kartinka ýatyarlar, hökümet nime diýe, oturup korrupsiýa edýärler. Şol arada. Ine ministrler we vice-premierler Serdar Mumyani, ýagny maslak serdary hata eden oklar. Olum iş oňorman triýaga dol geçdi. Ministrler ondan habar alman oklar, on maslagydan dinlän oklar, sebäbi maslagada mertbilen ok, ykdysat tarapdan, sosial tarapdan, siýasat tarapdan tolun ol. Şoň üçin ine şu ýagdaýlar bolup Türkmenistanda. Aşgabatda polis we MHM gödäwçiligi diňe güýçlenýär. Gurbanyň gorkýar. Aşgabat usileniýede. Ol usileniýe indi ýatyrylmaýar. Sebäbi halkdan gatgop başlady. Ýani MHM ýolbaşyna, polis ýolbaşyna gyýgyryp, kanun bozmaly bolsa kanun bozun, konstitusiýa seretmeýän. Sizden konstitusiýa we kanunlar sorajak menem sorajak basın, men arkaňyzda durun diýip şolary ýani halka garşy kuşkurýar. Türkmenistan bespredellikden doly bizar boldy. Atalogly ki sany tirýeki kezaplar Türkmenistan zordan polis we MHM gulluklaryň güýjü bilen dolandyrýarlar. MHM we polis ministrlerine we olaryň orunbaşaryna Gurbanly we Serdar Mumya basyş edýärler. Şolar basyş edip şeýle döwlet saklaýarlar. Döwletem ýok, şo diýişmeýärli. Türkmenistanyň 3 tane guruluş sistemasy, ýagny 3 tane häkimeti işlenok bozuldy. Diňe bir häkimetlerle bir adam aldy. Şoň üçin Türkmenistan döwleti eýýem ýok. Eýýem Gurbanlyň Türkmenistan huzurly kerhanasy bar. Ine şu derece biz gerlik. Imizim otursak, ine şu dereceden beton deşik geçip biz doly baýçylyga, ýani baý döwrüniň günlerine gelýär. Bir sany baý, Gurbanly bar, baý kezar, döwlet dolandyrýar, etjegini de korrupsiýa diýe, şu kanun ýani ýöremeldi diýär, dil ölkeme berip, ertir bu kanun, ertir muny bozdun diýip öz kellesine ýa-ki ýani şertleri, kanunlary düredip adamlary gynap oturuşlar. MHM işgärler halky buluşturjak bolýarlar. Agbyr bolmadyýaly, ine mysal üçin Mar vilayatyna Mar halkynyň Mardaky ýaşaýjylar bilen Buluç halkyny uruşturjak bolýarlar. Ýadyňyzda bolsa men bazarda ýani uruş görkezdim. Şo ýerde aňary başy ýani şonu başlan, şonu provokasiýa eden MHM işgärleri. Adamlar agdy birleşmesin. Yani o yerde bir yerde davalı birik arasında dava bolup öz birine karşı görüşüp öz aralarında görüşüp görsün hükümeti yani Gurbanlyga zat diýmedin diýip MHM ýürüýte provokasiýalar edýär şuraya. Tertap bolmaly. Ne şu mardaky ýaşlylar gün aýdypdyr MHM agentlerine sizin şuraya provokasiýa diýeniňizi bilýär. Hükümet çalışandan soň bir-birden sizi jogapkärçiligiga çeker diýip aýdypdyrlar. Indi Türkmenistan'a ýaşlary çıkış vizasyny ýaşanyň çıkış vizasyny çeklendirýärler. Sebäbi ýaş nesil azap barýar. Şu zatlary MHM gullugy we migrasiýa gullugy Gurbanlyga raport hökmüne berýärler. Emma Rus ilçhanasyna öňüne ören köp nowatlar bar. Rossiýa işlemeni gitjek adamlar köp. Rus vizasynyň bahasy $45. Gitjege viza berilýär. Yani Türkiye gideninden has ansat. Türkiye häzir gitmek üçin gatykyn, hatta biznesmenler oýanaklar. Gatykyn. Ýöne Rossiýa gitjek bolsaň ansat. Rus ilçhanasy Rossiýa işler gerek diýip adamlar saklaman Russiýa tarap uğradar ýani hereketler edýär. İş diýip gidýän köp ýaş olanlar Rossiýa baran soň bir kanun ýagdaýda uruşa uğradylýar. Bular üçin Moskwa barýan ýa-da Kazana barýan ine Mariupolga guruluş edilýär. Bir topar guruluşçular gerek ýören şu tarafa ine biz size kontrakt berýär, şöyle işlemeli diýip şolar komandirovka berýärler. O ýere baryp şöyle olary ýani woyenkomatlar alýar-da egniş berip gün uruşýar. Şu ýaly özbek we türkmen grajdanlary arasynda köp şoýaly ýani ýagdaýy düşen adamlar. Şoň üçin
Yaş olanlar Rossiýa gidýän olanlar gaty şeýle tap bolmaly. Pikir etmeň, Rossiýa sizi garaşyp dur, Rossiýada işler sizi garaşyp dur. Hökman eger Rossiýa sizi şu tarapa herekete ýanky gönükdirýän bolsa, hökman aňyrsyna bir zat başyň. Sizi tap bolmaly. Ahal Marveli bap vilayatynyň arasyna täze çekilýän avtoban ýoluny gurmaly we şol avtoban ýoly tülegli bolmaly diýip 2016-njy ýyldan bäri kabinet ministrlikde gurrunlar alyp barylýardy. Alınmaly karary Sakladan, Jadan, Hramow we Aýdoglyewdi. Olar menne gitdi. Olar giden soň kabinet ministrlikde avtoban gara ýolunyň taslamasy kabul edildi we halky gyrgyna berjek bolýarlar. Ine men size bir video görkezeyim. Sevgili hormatly vatandaşlar. Ine Vatan Habar programmasyny dinlesen,
meseleler boýunça hasabatlar diňlenildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmen halkynyň milli lideri Hormatly watandaşlar, barşatyň internet pesi bolan soň käwagt internet bilýär. Ine Gurbanuly Mar vilayatyna bardy. Gelin şoň videosyny seyredelim. Türkmenistan Halk Maslahatynyň başlygy hormatly Ilyas Şulfa Gurbanoğlu Berdimuhammedow Mar vilayatyna iş saparynyň çäklerine Mar şäheriniň Gurbanoğlu Hacı mescidine bardy. Hacı arkadamyz häzirki wagtda ykdysady kuwatyna hasym artyrýan ýurdumyzda mähriman halkymyzyň parahat awadan we bagtyar durmuşynyň döwletimiziň rowaçlygynyň bähridine giň möçürli işleň amal aşyrýanyny bellidi. Şunda diýärmiziň şäherleriniň kimim owullaryň keşini özgörtmek, halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini hasym ýokarlandyrmak boýunça ul işler amal aşyrýar. Şolar wagtyň özünde Biz häzir şol mescide baran videosyna gaýtyp geler. Öňürtü şo ýollar hakynda ýanky maglumatlar seyredelim. Tapşyryna laýyklykdy diňe goran şäherine eýe bolan hara doktrinasynyň gelip çykýan wezipeliň üstünlikli ýerine ýetilmegi bilen baglanşykly işleň çäklerine Haryw Howay menziliniň işi bu ýerde bar bolan uçurlaň we dik uçurlaň tehnik aýratyllyklary hemem Haryw uçurmaly durmuş şertleri. Ine häzir birinji şol ýol boýunça baran ýanky videosyny seyredelim. Halkara ähmiýetli çäreleri gurmakda möhüm ähmiýetiniň bardygynyň nowatda gysutnamasydyr. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow halkara ähmiýetli ýoluň gurulşyna işleýän ýol gurulşykçylar bilen görüňdeş bolup, olaň iş şertleri bilen gyzyklandy. Ýol gurulşyk inženeri Ýowşanow Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň başlanýy böleginde de işländiklerini, häzir bolsa bu ýoluň Aşgabat Mary böleginde zähmet çekmek bagtynyň ýeteri edenini görüň berdi. Häzirki döwürde döwlet tarapyndan edikderli gollaw berilmegi netijesinde gurulşyk işleriniň tamamlaýjy tapgyry ýokary depkinlerde dowam edýär. Gahrman arkadamyz bu maglumatlaryň ören gowy görkezdigini belläp, gurulşykçylar gadanýan üstünlikleri bilen gutlady. Kimim olaň bu gurda toplanan iş tejribeleri ýol gurulşynyň aýratyllyklary bilen gyzyklandy. Gahrman arkadamyz ýol gurmagyň, bina galdyrmagyň türkmen ýylyna soga iş hasaplanýanyny belläp, gurulşykçy bolup gol beren nen rathal bereket tapmaň döwletlikden nişanyny özçekdi. Şeýle-de bu ýerde ulanylýan tehnikalaryň aýratyllyklary ýol gurmagyň beýleki gurulşyk işlerine tapawut bilen gyzyklandy. Hunermen ýol gurulşynyň kemil tehnikalaryň öňürjiligini, olaň kuwatyny aýratyn bel baglanylýanyny, tehnikalaryň bökdenşide işledilmeginiň möhüm şert bolup durýanyny bellidi. O ýurdumyzda telekeçilik başlanýşlarynyň giň gollawy eýe bolýanyny üçin hormatly prezidentimiz kimim gahrman arkadamyza ýol gurulşykçylygyň adynyň hoşallyk bildirdi. Ýol gurulşykçylary gahrman arkadamyza öz aralaryna gelip hal ýagdaýlary alyp barýan işleri bilen gyzyklananyň üçin hoşallyk bildirdiler. Bu özleri bilen ýadygarlyk suraty düşmegini haýyş etdiler. Soňra Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hormatly prezidentimiziň adynyň sowatlary gowşurdy. Ýol gurulşykçylary gahrman arkadamyzdan her bir işde görüli bolýanyny, netijeli işlemek Hormatly watandaşlar, meni eşitýän bolsaň, men dogrudan internetim pes gaty. Ünsürüp seyretseňiz, watandaşlar, ses gelýärmi? Ünsürüp seyretseňiz, men öňkü çykyşymda ýollar boýunça material okudum. Soňky iki çykyşda. Şondan soň Gurbanoğlu Mar vilayatyna baryp ýollar boýunça ýanky ýol gurýanlar bilen duguşup ýollary ine biz düzelýär diýip şol ýanky halka öz edýän işlerini gökejek boldy. Ýöne gynantagan şo ýerdäki asfalt zawod, men hünermetlerden maglumatlar aldym. Şo asfalt zawod bir hepde işläp bilýär. Çaglama, bitumam ýok. Şo bir hepdelik iş ýanky iş şertlerini gurmagana bitum bilen çagılba, ondan soň durýar şol. Ýene de ýollar durýar. Ýollar gurulmaz. Ne pullar bar, ne ýanky Gurbanoğluň şol büdjetde pul bar, şol ýollary finansiýowany etmek üçin. Hormatly watandaşlar, häzir şol Aşgabat, Mary Lewap ýol gurmak üçin, awtoban ýol gurmak üçin pul tapman soň Kabinet ministrde şeýle bir taslama kabul edildi. Her bir ýolagçy
Mari Levap yolunu yani sürjek adam her kilometre yani kiçi ulug avtoulogyň eýeleri 35 manat täze pulun tölemeli. Egerde yani avtobus ve beýleki çyrar bolsa onu 42 manat tölemeli. Egerde daşary ýolduň yani tyrlar bolsa, uzun tyrlar bolsa, olar 45 manat tölemeli. Onan 3,5 manatdan valyutada tölemeli. Men diýjek bolýan egerde sen daşyrdın adam bolsaň, mardan Lewawa 2 gerek bark gelsen $10,000 diňe ýol tölegini tölemeli bolsaň. Egerde sen türkmen ýaşaýjy bolsaň, ýani türkmen gardan bolsaň, mardan Lewawa 2 gerek bark gelsen $2,100 hakyky şuňky pullu tölemeli bolsaň. Sebäbi 300 kilometre oluyor bir tarafı. Bir gerek bark gelsen 600 kilometre geçen, 2 gerek bark gelsen 1200 kilometre geçen. Mardan Lewawa bark gelýänçe. Şol täze guruljak avtoban ýollardan, gara ýollardan. Indi 35 manatdan tölen ýagdaýynda onu takminan 42.000 manat bolýan eken. 40.000 manatdan 20 paýlasan $2,100 bolýan. $2,100 bir maşynyň pulu. $2,100 berjek bolsaň, 2 gerek bark gelenin üçin indi pikir edin, türkmen halkynyň işlik bolan köp bölegi avtouloglar servisine diye, taksy diye, adamlar daşýa, bu nokotdan o nokoda şey dip maşgalaryny ekdiýär. Ine şoluň bagty ýatdy bolýar. Sebäbi Lewawa gelmek üçin bir tarapyna $1,050 tölemeli. Bir gerek bark geljek bolsaň. Sen onu yani ýolagçylardan näçe pul almaly bolýan? Diýmek sen biznesini ýatýar. Diýmek maşyny kredit alyp yani taksçylyk edip şonu üzjek bolýan adamlaryň ýagdaýy kynlaşýar. Indi daşary ýurtda, Ýewropada, Amerikada, Ýewropada, yani Russiýada, Ukrainada, Türkiýede, Dubaýda işleyen adamlara men maslahat berýän. Indi siz daşyny işläp, jaý gurup, maşyn alyp, ýürep, gelip ýörseňiz, onun hiç manysy ýok. Näme manysy ýok? Men size düşündirýin. Sebäbi ine hormatly watandaşlar, Gurulmagy mümkinçiliklerini ödülýän üçin arkadaky gahrman serdarymyza bu diňe gahrmanlar, ýa gahrman arkada, hajy arkada ýa-da gahrman serdar. Bu diňe gahrmanlar maşgalasy diýmeden bular kezap gahrmanlar maşgalasy. Başga hiç zat diýip bolanok. Şoň üçin ine şol daşyna işleyen adamlar inni Türkmenistana jaý alyp maşyn almak hiç ilmany ýok. Sebäbi senin çykdyjyň maşyn alyp maşyn sürüp gezip ýörýän çykdyjyň ummasyz köp bolýar. Şoň üçin olaryň bagty ýatdy bolýar. Bir direk daşyny işläp maşyn alyp öýler alyp ýene Türkmenistana gelip şol maşynyň ýani 2 gerek nime wagt gelsen, Lewawa wagt gelsen, mardan ýa Lewapdan mara wagt gelsen $2,100 tölemeli. Sen näçe kazanmaly şol pulu diňe ýani ýol tölegini berjek bolsaň. Ola men tek dogry maslahatçykda häzir kabinet ministrinde mundan başga bir niýetleri bar. Şular etraplaryň arasyna ara ýollary firmalara berip onan tüle goýjak bolýar. Ýene de halkyň hasabyna. Men öňkü çykyşlarymda aýtdym. Türkmenistan bankrot. 2 sany kezzap. Mülýaly gurjak ýaly döwleti. Biziň baýlyklarymyzy ogurlap, halkyň saadalygyny ulanyp, halkyň sabrlygyny ulanyp, şu ýaly geopolitika ýagdaýda ýani geografiýa ýagdaýynda Türkmenistanyň mümkinçiligi köp ýagdaýda o hojalygy 2-3 tane hazır bolýar. Newit gazyny ýani mundan metip öňürip bolýar. Newit gazyny ýani şondan çykýan bir topar haritlar öňürip bolýan mümkinçilikleri başar bilmän, şu mümkinçiliklerini erwet ýagdaýda ulanyp Türkmenistanyň bankrotlugy getiren 2 sany kezzap. Ilayda da gurbany boly. Bular iqtisadiýata aňada dursun. Diňe öz siýasatyny ýürütjek bolup, öz adyny
Türkmenistanyň taryhyna ýanky Gyzyl çaýlyň ýagdaýda ýazyp gitjek bolup hemme edýän kezzapçylyk. Şu niýe barsa gurban bolup şu kezzapçylyk üstüne baryp kezzapçylyk edip 2 ýyllyk edip kartinka görkezip men millidir, men Türkmenistany galdyrýan arqyn bolun diýip halky ukladyp kezzapçylyk dowam edýän adam. Ine şuraya alyp ýagdaýlar. Ine gurbany bark gaýtdym ara. Şol giden soň asfalt zawody bir hepde ya işler ya işlemez. Şondan soň durar ýollaram durar şoň bilen diýmek şoň bark gaýdany prosto nol. Hiç kime gerek däl. Dime kartinka. Halky velaýatyň halkyny uklatmak üçin. Ýani lewap halkyny uklatmak üçin. Ine ýollary men üns berdim, ýollar gurulur. Ine men bar, ine men geldim. Hemme dipkinni bar ýa diýip halky ukladyp muna gurbanlygyny alýar. Gurbanlyk aldan ýandan bilip halka alýar. Şu ýa kezzaplar da. Inni hünärmentleriň aýdyşyna görä Türkmenistanyň bir ýyllykdaky täze çykylan asfalt ýollar gaty ise 4-5 ýyl giderler. Şondan köp ýanky çekmedi. Bu ýanky asfalt bozulur. Asfalt gupýar, dişikler emele gelýär. Sebebi asfaltyň düzüne kondensat bar. Ýanky onan bitumdan garyp, arasynda bitum oýman kondensat bilen garyp, ýanky bitumyň möçberini köpelip asfalt goýmaly proýekt möçberinden ýa galyňlykdan pisräk edip 15 sm pisräk edip gurýarlar-da. Şoň üçin asfalt durano ýollar bozulýar, täze gurulan ýollar we on köpüp gitmeýär. Pullary ýöne ýanky ýitirmek bolýar şol. Hakykatdan hem ýollar 15-20 ýyl gitmeli, 4-5 ýyl gidýär ýollar. Ýa şu hünärmentleriň aýdyşyna görä, bana şunu hökman aýtyp berin, ine şuraya ýoluň ýagdaýlar, ýoluň problemati şuraya alyp aýdýarlar. Ine hormatly watandaşlar, gelin biz Gurbanulyň mesjidde bolan videosyny seyredelim. Men şu arada size ýanky gurulmajak bolýan. Hem bir minut. Elhamdülillah Rabbil alemin Rahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn İhdina sıratal mustakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağlubi aleyhim velezzâlîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad Allahu samad lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad Allahu samad lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad Allahu samad lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuwan ahad. Ey zanan zan ya Hudaý, ejemin kakymyň yatan yerleri ýapty bolsun. Jaýlarym cennet bolsun. Ruhlarym şad bolsun. Ýurdum asuda hawadan hem bagtyar durmuş bol. Bu kelen hem doğa dilegleme. Beýik berwaryň dergahynda kabul. Allahu ekber. Ne hormatly watandaşlar, şu video ünsüren bolsaňyz, şul Gurbanuly Kezzaby öz topumyň milli liderini tanamayan adam şeýle derdi. Be, bu milli lider näme musulman eken, näme ýanky musulman dinine hormat goýan adam ekenini pikir eder. Ýöne hakykatdan ine 2 ýyllyk Kezzap şu men hakyky musulman ýüzüni açyp berýär. Ine Gurbanuly Hudaýyň öňünde ýalwaryp, baran sıran bolup ýanky doga okuýar. Emma şunça ýyllar Hudaýyň garşyna çykyp hijab dakçaklara hijabyny çykardyp, Qur'an okumagy öýüne jemleşýänlere gadagançylyk edip, wagt nesihat geçýänleriň wagt nesihatyny ýapyp, namazy okutman, hukuk gorayan organlarda
bolsun ya da başka yerlerde bulun musulmanlığın namazlarını okutman haklarını bozup egerde sakkallı yürüyen bolsoň polis bölümlerine grannyň aşağına sakkallını ayırdıp meçhitlerde Kur'an sapaklaryny ayırıp türmelerde meçhitleri gurmana ya meçhidi meçhitte ýa-ni namaz okuman mümkinçilik döretmän Kur'an okudan ok. Türmeleri musulman bolun için adamlar basıp musulmanlar sakkal daşamağa ruhsat bermän. Musulmanyň öýünde Kur'an kitabı için Vahabist diýip basıp institutlarda roza aýlaryna okuwçylar institutda baranna kapıda durup suwuşturup şolary polis bölümine musulmanlara oraz aýyna tutup arak içirip şu hemme musulmanyň däwini bozup Hudaýyň karşysına gidip musulmançylyk gadagan eden soň ýene de Allahdan zat soraýarmyň Kur'an bolsun. Hatta musulmançylykda da kezzapçylyk edýär. Şol baran yerinde, şol ellen zadyňda kezzapçylyk etmesen sen başgaça ýaşap bilen ok. Kur'an oly. Sen İslam'a karşı söwes açdyň. Allah karşı gılıç aldyň. Sen İslam'ı söýýän adam däl. Sen hiber roza aýyna ya da başga günlerde öýüňde namaz okap gördiňmi? Giýje turup ibadatyny edýärmi? Aýratyn dangda turup mesçide baryp namazyny okuýarmy? Musulman bolmak üçin sen näme etdiň? Näme edýän? Sen pakazuhy edip bütün halky ine men musulman, men haja baryp geldim, men musulmançylyk edýän diýip bütün dünýäni alap gelýän. Şolun bir ruh kezzapçylyk diýilýär. Sen şu kezzapçylykda ykdysadetde, sosialda, siýasatda, ruhy ýa-ni ruhtadan üsmükde hemmede kezzapçylyk gördüm. Sen kezzapçylyksa ýaşa bilen ogan. Senin edýän işlerin küllügüne ona riya diýilýär. Gatuluguna edýän. Seni musulman diýip atlandyryp bolany. Sen näil şu sıfatyň bilen arasy meçhide bar suralary okap Allah'dan dilige edýän. Sen Allah'a garşy görüşýän. Sen Allah'a garşy töweşdi. Sen öz hereketlerini durulmasaň, namazyň wagtyny okumasaň, orazany tutmasaň, haramlyklaryny goýmasaň, korrupsiýany we paraxorlugy besetmeseň, sen boş, sen nol adam. Sen Allah'ın öňünde iň bir ruhy kirli, bir nadan adam. Allah'ın öňünde de sen ikiyüzli ditsmer adam. Gyýlary zorlap, tirýek çekip, haramlyk edýän, edip ýören bir kezzap adam sen. Hemme zady ugurlan Türkmenistanyň baýlygyny, Türkmeniň gahrman medallaryny, Türkmeniň bagtyny ýatyran adam sen. Türkmeniň milli lider adynam ugurlan bir kezzap sen. Sen Allah'a garşy töweşi gurnan adam. Hemme beren sadakalaryň Allah'dan eden dilerini kabul bolmaýar. Şonu düşünüp goý. Hatta Allah'ın öýünde de meçhide baryp kezzapçylyk edip musulman kişi bolup Allah'a karşı görüşen sen nadan. Näçe musulmanlar batsyň? Näçenin maşgalatyny, näçenin çağlaryny, bagtlaryny ýatyrdyň sen. Sen bir guturan kezzap. Hormatly vatandaşlar, umuman ýurtda korrupsiýa bolsa, döwlet guruluşy doğru ýykylyp bir kezzap döwletiň hemme soragları özü çözüp Türkmenistan hususy elçiligi geçiren adam Gurbanly. Ol kezzap özüne milli lider diýip a harpynma şermende bolsa, bizim gejemiz gatgaranky. Şoň üçin her bir türkmen her ýerden ýagdaýlary üýtüp götmek üçin gymyllamaly. Döwlet, ýurt halkynky bolmak üçin her bir adam täze boljak döwleti goşan koşmaly. Her bir hökümetde işleyen adam bir zada düşünmeli. İki sany ataly ogul kezzapları goýlamak hiç ilmany ýok. Siz her ýeriňizde ya sabotaj gurun, ya şoň görkezlemelerini ýatyryň, halka garşy görüşmän, gaýtyp halky goýlan, gaýtyp halkyň arasyna ýaýrayan ýa-ni pikirleri ýatyrmaňda şolary ýol berin. Halk özü bilýär haçan çykjagyny. Halk özü çykardy, şunu aýyp berip
Sizin hem öňüňizde wagt ýol açar. Hormatly watandaşlar, ine şunu bilen men öz çıkışymy utarýan, ýene bir ýere bagyşlaň, men internetim pisrak bolsam, ka wagt üzülýär, ka wagt ses ýitýär. Şeýle men häzir ýa-ni komandirovkada ýolly. Şoň üçin men internetimi gowruşdurun. Maňa bir gün wagt gerek. Bolmasa biz görüşmemiz dowam edýär. Tiz wagtda biz bir Türkmenistanda protest geçirjek. Inni protestiň wagty geldi Türkmenistanda. Biz iki tane kezawa şular nämedir, bizi näýe gynnar diýip garaşyp oturmalylar. Halk her bir adam kiçik herket dediğin ýagdaýynda adamlar müňlöçe öňe çykan ýagdaýynda polisiýam taklap bilmeýär, emhine taklap bilmeýär, harbulowam taklap bilmeýär. Gaýtyp hemmesi goşulyp şul iksan kezawy tutup jenaýda çekerler. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz efirimi utarýan. Sizin hemmäňize birinji bilen jan talgardy edýän we inniki gepleşikler çelli. Hoş sağ olun.